gitjaşy ogy ile gitjaşy Zapar ağa, Abdurrahman käder. Hoş Ya geldiňiz. Giçarşı. Merdan ağa. Buyur Merdan ağa, bugün men teň nemäňde Hawa. başlyk sen. Tema başlaman kabul kiçiräk bir näme. Waka bolup geçdi, nämede bal getirdi. Türkiýe Cumhuriyetine, Türk halkyna geçmiş bolsun bir ýer titreme bolup geçdi. Ýykymda ýok bolaýdyr. Ýaňyrak bolup geçdi. 6,1 mi %2 mi şeylerek diýdiler. Yani ullokan. O bir 6'dan geçen soň ýa bulu bolýar da. Can we mal gaýby ýok. Haýdyr. Her ne şeyle bolsun. O geçmiş olsun. O Türkiye'de şol seismi demesi o ilmide ama bar. Haýkatynyň üstünde köp ýeri şeylerek bolýar da. Ya sonda bugün İran başladık yurttaşlarımıza yakırak olduk. Bugün temamız Zapar ağa can ağırlı. Yani Türkmenin bir ağıramayan yeri yok olin. Gözümüzde bir Türkmen var. Gizli narsist koyulan bir Türkmenimiz var. Kalandan elinden anlam da. Başı nämeden başlaýar bu Türkmenin garyp koymaly. Yani pulsuz pulsuzam däldi. Egeriniň düşürülmezligi, topraksız bolmagy, ýurtdan uzaklaşdyrylmagy, indi garyp bir söz bilen garyp adam bolýar. Türkmen ýurtdaşy. Munyň bir başy bolmaly. Topraksız bolmagynyň hem iqtisadiýetiniň hem ýani ýok bolmagy, özüniň ikmanda bolmagy, eli hünärsiz bolmagy, oğul gyzyna eýe çykmazlygy bir ýylyna setben gidip oturdy. Şonuň başy nämeden başlaýar? Näme üçin bu ýagdaýa düşdük men? Bir näme bolmaly? Alt ýapy diýär bir kök çykmaly bir ýerden näme ýapraklar. Kök uramaly ýapraklar näme saralar ýaly şonuň bir sada dilde diýen. O menden buňa jogap bekleýär. Şeyden düşünçe. O sonra öğrensen, o cevap berýän men o bolýa, o kabul edýän. O näme? Hakykatdan hem şu wagtky bolup ýören zatlar hemme jazbarnaryň netijesi bolmaly. O bu netijeň bir sebäpleri bolmaly. O düýpden sebäp o sebäpleri bilmedim ne derecede biz yani derine çünkü ya da tariha inip biler onu sözünü yani bunun gidişine göre belli var o planda diýip näme ýöne buňu meňe ýöň bir lokan bir taýlygym ýokdy ýöne umumy düşünçümçe ada kendi pikir etip ýören zatlarymyz bolmaly. Şoňa görä jogap bereýin başardymdan. Eleştirmesi ýok. Ne bildisiz galmaň bedeli diýek dogry bor. Şu wagtky ýaşaýan potlaňyz bar, görüleňiz. O belki de buňa tragediýa diýseňem, o bärden gaýtmaz mykan ýa. Hakiki Türkmenistan bir uly tragediýany ýaşap ýördi. Sebäbinem köpde bilmän ýaşapýar. Ýöne şeýle bolmaly mykan diýip. Oňa büyük sebäplerini biri şoň içinde doglandy. Onuň näme bolupdyr? Näme üçin beýle bolupdyr diýmäle, deňeşdirmäle, nemetmäle de bir ýap jemgyýetiň içinde. O da bir aňtatap derler. Yani şol ortam ya da sırada diyelim seni terbiyeleyen ya bilgilendiren sen alıp bilecek informasyon hemen şu toplumun bilgisi o sondan sana geçeni sen bilgin oluyor da
Bunu yörüte de yaptılar. 30 yıl bir yapık cemiyet Türkmenistan. O 30 yılın bir küçük yılı başta var 4-5 yılı diyelim 94. yıla çenli. Yarım açık yarım yaparak yönü edilbeyli yapık değerli. O son yankı uklan ayın veya yıkılan ayın bir o yönünü tane nemeni eline alıyor diyen. O böyle bize karşılığı bir devlet değildiler. O çok karşı devlet diyen vaatlarına edilmeli ummatı işler vardı. Hemen fikirlenmeli, aklı yetirmeli, o bilgiler vardı. Sonu vaktinde etmeden on bedeli ya da son yani remontu diyeyim mi ya da nemesi, becermesi katlarça hem kıyın ol ya hem katı teatirli yaralı ağır neme oluyor da şu at sonu yaşap gör intihagen nemedenliğini bilen nokta halkın yani toplumun ağır böyle o bilyanın belki badır olun yönü katı selçen olmalı mı kanlayan o tevari bu arada yani sahna yani neme gündeme hiç de çıkan nokta eger guri bu akıllısından karrısından tecrübesinden vatan töyöründen hükümetinden ya beylektinden eger hiç de çıkan nokta o yönü cemiyetlerin bir tarihi nemesi var. Şu arada biraz aydık geçeyim. Düşünüklü olur yalak. Aytacaklı atlamadın. O tarihini bilmeyen cemiyet geleceğini görüp bilen ok. Geleceğini kurup bilen ok diyten oraya. Biz tarih mi diyeyim. Bilem yok. Ne için bilem yok diyen sonra verip bilem yok da. Yönü uzak tarihim değil. Buradaki Sovet dövründe yaşanan tarihim bilem yok da. O bilýänimiz näme? Buratlar öwre diýerler. Bilýänimiz şu propagandaň, Sovet propagandasynyň abiýomyna diýinne, çok çäginde berilýän bilgiye o ýetip bilýär. Bu bilgini bilýär. Oň aňyrtyny, bäärtini, nemesini bilemzok. Oňum hemmetini bilemzok. Şu bilmeli bilgiňe barartyny bilemzok da. Ondan bu soň biz garaşdy diýen soň bir imperiýaň nemetinden bir bölünip aýrylan o imperiýaň gol astynda bölünip aýrylan parçasy biz. O näme bolupdyr? Näme üçin otak giýipdir? Otak näme bolupdyr? Diýilen bir topar nemeler bar da. Şol zatlar bilen biz ýüzleşip bilmedik de. Bilemdi oğlum. O bunu näme üçin etdiler? Elimden bu sonra alamatdır. Näme üçin? Bu halkyny bilgilendirmek. O kimin haýyryna diýilen sonra elimde ama ortada nemetmeli bolýan sonra berem ýok biz. O ýuwaş sonra berme diýilen zadyň nämedigini de diýen aklymyz ýetmän başlan bolmaly. Sebäbi sonra beren ýokda. Ne Sovet döwrüniň tarihini öwrenseňiz bu aýlygan şeýerler bardyr. Ödüm bir de değişli. Ödüm gün değişli yerler vardır. O şu zatlar bir bilem yok. O tarihe bir dolanyp geler. O şu sistema yani aýlygan diýen sistemamız var. Şu at ýaşap görüň, şu %100 dowamy. Ödüm elbet variantyna dowamy. Türmesem şodur karatyň ähli sistemi şodur. Iqtisadi näme düşünçlerim şodur. Hemmesi ütken dat ýok. Ne Sovet döwrüne gulak diýip bir sistemi bardyr, gulak. Gulagyň taryhyny öwrenmän siz ýani öz geçmişiň taryhyny bilip bilmeýär.
O hayti sistemanın içinde ne helak yaşanını düşünüyorum bilmeyen. O kulak sistematı yani şu at Sovet yani Sovet yani Türkmen türmelerinin kavur demelerini o biz yani sonunda gören adamlar bilen gepleşik ettik yani Kurban Ağa'da öyle. Olar bir parçacığı ol ne şu sistema Aňyrdan gelýän 100 ýyllyk tejribeli, oputly, bilgili, kara tilini setdiýämiz. Gulak dik gelýär Aňyrdan. Ol Ors paça döwründe de ady gulak bolmasa şoňa meňzeş başga bir zatda. Ýöne şo tejribe gelýär. O taýda şoň içine girip çykyp imtihan bolma. Ya imtihan bolup galma. Hemdekşe başardan o. O taýda käbir hadap bilen 100 milyonlap adam gyrlan. O 100 milyonyň nämedigini bilýäňizmi? 20 tanak ne 5 milyonyny hasaplasaň 20 tanak Türkmenistan. Şo siziň taryhyňyz. Şo taryhyňyň dowamy siziň ýaşap görän zadyňyz. Siz şo zatlary düşünmän, bilmän. Biziň garymyz kän biz bagtly ýaşajak diýip bilýäňiz-de. Bu näme üçin beýdip bilýäňiz? Şu propaganda size beren zat çagadı şol. Ýöne siziň eliňizde hiç zat ýok. Şonu halk düşünüp bilýän, hiç zat ýok. Ne siz yani Sovet demesinin ağacı yerine süýjü ýere madron o taýlarnyň hembesini öwrenmän, bilmän öňüňizi görüp bilmeýän. O beýleki şondan aýrylyp ýüzleşen demeler bardyr, ýurtlar taryhy bilen. O gülýälekdir. Şonuň içinden edip bileni biz ýene de orta paraga aýtalap aýdýar. Ya Pribaltika döwletlerdir. Taryhy bilen ýüzleşip näme bolanyny halk bilýär-de. Bu sistemaň rejimiň nämedigini bilýär. Siz bilýän ýok. Şo bilmezligiňiz inişini şu 30 ýyla geçen döwür barda. Şoň pidalaryny, şoň ýeteren demelerini, delellerini düzetme üçin belki de 50 etse, 100 etse agar bedel ödemeli bolýar. Ödäwin diýersiňiz. Size şu zatları bildirmeli üçin näme etmeli? Ýurdu ilk yapmaly. Yani informasiýa girbe diýerler etmeli. Basynyň ýa-da mediýaň adat bolmazlygy onu gadanmaly, onu gadandylar. O daşyna ýapdylar, içine yani kuşamy ýeren nokta. O internetde urgelli. Ondan dünýäň iň ýydan Afrikadan bizde de bu meselede. Bu kimin peýdatyny? Bu birleriň peýdatyny bolmaly. Taryh bilen ýüzleşmeýän bolsa, bu bir klanak torag bardyr. Berilmeli torag. Näme üçin diýip. Taryh bilen ýüzleşdirmeýän bolsalar, ýokurda oturanlar, şo taryhyň demesinden aýp berler bardyr. Bu bir variant. Birininkiden belki de köpüsünkidir. İkinciden bulon eýeleri bardyr. Şolar ruhsat berýänler. Haýtyn taýlasaňyz, hiç birin bir gowzat däl. Yani şu wagtky Türkmen türbeliniň taryhy nämeti kökü, yani Orsiýadyň, Sovet Soýuzynyň diýeli, Orsiýa Sovet Soýuzynyň gulagy. Şondan bolýan zatlar hemme jezip Türkmenistan türmesinde şu bolupdy. Ödem aýlygynç, gaty aýlygynç taby. Şonu görmedik bolýarlar. Biz türmeleri ýaparly diýsek, ýeke türkmen çykyp, biz sizi golýat diýmediler. Näme üçin diýen biz soraw berýärdi. Näme üçin gollap bilmediňiz?
Biz döwlet tarapyna da diýdik. O döwletiň garşysynda göreşbören tarapa da eşderýala etdik. Bolun hiç ýerde tesçikgen näler. O näme üçin açmalydyk o türmeleri? Sebäbi hukuk ýok ýerde, jeda da ýokdur. Hukugyň ýokdury niden bilýän diýip tora berersiňiz. Men elementar nemeden bir adamyny ýa-da çekende günäkär ýa-ni günä bildirende oň bir özüni goranmagy ýa-ni adwokaty zady bolmaly. Goranma haky bardyr. Ýöne Türkmenistanda adwokatura diýip zat ýok. Ady bardan özü ýok da. O kalan zatlarynyň bolşýaly. Saýlaw geçirip böler. Saýlaw sistematy ýok, ýöne saýlaw bar da. Ýöne adwokatura ýok. Men bunu näme üçin arkaýda aýdyp bilýän? Ben şuň arbaby bar, arbaby. Düýünden. Bu adwokatura dörejek bolup başlaryny adamlar tanýanlar, bir men inim şo. Ödüm şol ýa-ni şo glafkany adwokaturany kurýar diýen glafkan başlygy 92-nji ýyl, 91-nji ýyllar. O adwokatlar bar, men adwokat diýip örenler bardyr. Oň biýseti näme? O köpüsiniň biýseti ýa-ni sudiýa bilen ýa-ni cezalandyrjak adamyň arasynda para almak ýa bermek üçin araçy. O 90%. 5-10%-dem sesini çykarman oturmaly. Olar näme diýse şo bolmaly. O şoň üçin bir adwokatyň bir işi ýeňen ýeri Türkmenistanda 30 ýylda görülen ýeri ýokdur. Diýmek ýa-ni tüýd edilenler adamlar basylanlar şolaryň hemmejeti o kanuny abat gelen nokta. O şoň üçin boşadylmaly. Ýöne diňe ýeme üçin bir mesele ýeterlikde. Ýöne içinde bolýan zatlar bar türmek içinde. O zat ýa-ni men konslager diýdim. Şo taýda bolýan nemeler. Oň içine de bizim halkymyzyň neme ýeri şoň içine şo taýyk basyp ýören adamlar bar, prokuror diýär. Şeýle. Ya KGB'ň başlygy ýa-da ýa-ni milisiýaň 5-nji, 6-njy, 7-nji, näçinji adderli ýa-da ministri bar, nämesi bar. Şolara çenli şondalak neme diýär. Bu da ýeke Türkmenistanda däldir. Taryhyňyzy öwrenseň Sowet sistemiň içinde hemmeje şeýdik gelýändir, aňyrda. Ýežow bardy, 37-nji ýyldan gahrmanlar bardyr. O Beriýe diýdi, Abakumov diýdi. O şolaryň hemmejesi soň şo taýda. O bida eýlekleri çekendirler hemmeje. Ýöne o da däl. Olaryň çağlaryny çendi. Yani şo taýyk o aýarlaryny halk düşmanyny aýarlyp şo etaplardan öwürýän ekenler. Onam şo türme başlyklary ulanyp berendirler. Men size şuny berdim şo kulak arada. O nähilekden bedilýän. O halka da käte görkezim demedin o zatlara düşündüler. O bu rejime hizmet eden dedi. Sen aman galyp bilen okda. O Beriýe diýerni misal üçin. O Beriýäň roluny bizde Muhammed Nazarow diýip bir KGB başlygy bardy. O ornatar kanaýam şeýdip başlatdy, özüni hödür etip başlatdy. Men şo boljak diýip. O näme çoň ykbaryna seredin, näme boldy? Şoň çağlaryň ykbaryna seredin, näme boldy? Ondan 30 tip beri bardy. O ben bizi kurýar diýen şo ikisi de etat. O şoň ykbarlaryna seredin. Başka da onlar için men bilen hemmeje adyny näme edip beremok o. Bedel nähile boldy ödedilýär. Şoň ispanitillerine ödedýärler, beýleklerine.
O ne bu yönü sizin yani tarihi mesele var adı. Bilgi nemendi. Yok. O yok olan zaman öňüňde görüp bilen dokdydyk da. Yönü döwlet ýöretmek üçin ýeke tarih berek gelen. O döwleti giden institutlar ýöredýändir. O iqtisadi institutlar vardır. O başka nemeler vardır. Hem de devlet kuruluşlarıdır. O kuruluşları bilgili, yetenekli, tecrübeli, o ılımlı, bilimli adamlar yönetmelidir, yönetiyendir. Onu bir siyasetçi ya başka biri o ben istedim de şeyle olmalı deyip yönetilenlerdir. Şeydik başlansa o devlet yıkılayandır. Çökkendir, sonra dargıyandır. Şu an Türkiye yaşapıyor da. Bir adam olanla, o ya devletin institutlarına telefon bilen mi ya da bahatlet bilen mi ya da buyruk bilen mi hakim yetip başlayan olsa o bir adamlık devlete uğurluya da yoğuştuk bilen. Ondan sonra taydan Türkçe aydan liyakat diyendir yani profesyonelizm yoğuş yok olup diyendir o yerlere şolara yani bolyan ya da şolar bilen işleşip bilecek adamlar o bilimine, nimetine karamadan getirilendir. O yavaş getirilen o institutların köpüsü iş nimetini yani devlet nimetini yönetmeye yeterli değildir. Bolyan neticede görünüp durundur. Yani Türkmenistan'da da son hemmeti bolon şu an Türkiye'deki bolup durunatlar vardır. Son hemmeti Türkmenistan'ı 94 yıllarda başlattı. Göz örtülü. Türkiye lokan devlet yoğuşluk bilen gidiyor da. Böyle hemme kemçiliklerini adamlar ayda o motorundurlar. Yani olacağını sen aydayanırlar. Bilineyendiren. Yani beylekin elinde güç vardır. O gücü aşıp olayanlardır. O aşacak olayanlar cezalandırılayandır. O ortadan ayrılayandır. O edil Sovyet nemesinin kulağı alak neme tecrübeti yok. Türkiye'nin yani yavaş o da gelir. O birden olan o kişi adam. Yavaş olayandır. O ne bir yani institutların önemli düşündürmek için aydiyanlar. Ne iqtisadi instituta aydiler. Bu devletin iqtisadiyetini siyasetçi öğretip bilenler. Bir devletin iqtisadiyetini işler yalak yağdaya bir topor bilgili, bilimli, tecrübeli spesialistlerin nemesi bilen akli, beyni bilen olayanlardır. O buna hiç siyasetçi nemesi yoktur. O teatir bolup biler. Yani siyasetçi o teknokrat nemeden o katı teyrektir onu düşünen, bilen neme diyen. O siyasetçi yani Merkez Bankı'na buyruk verip başladı mı iqtisadiyetin yok olduk gitti diye. O bizde Türkmenistan'la o nehil. Şimdi şu vakiadayda devlet derecesinde iqtisadi nemenin bilgisini vermek için o adamım yok. Olur yarak spesialistim yok. O bağırıp kant edip görün, aydınma edip görün, cahilin aklıyla bu devlet diyorum diye. Diyöremesi mümkünüm der. Onun nökerleri bile ne diyorum diye. Bir topur nökeri vardır. Targaş olun, ya da zavvaz olun, zavsklat olun, badar kom olun. Yürüyen seyredip görün. Bank sistemi de yoktur. Beylik sistemleri var da fayda oturur. Pensiyon sistemi yoktur. Yatalgıt sistemi yoktur. O işlerin kontrolü yoktur. Bari alaktır, başkadır. Ana halkı dem şu bilimsiz koyarlar. Ne? Şunda alak rahatlar edecek kolu ediyorlar. Bunun alak kolunu neyem oluyor? Bunda sultanat oluyor.
Suat Türkmenistan o adı koyulmadı. Kol tanıdık. Bunu aydım ya propaganda edip devlet yönetip bolyanlar. O da deme. Ben düşünüşüm boyunca inde il uruluşları şuat devleti vatlandırıyor. Taşı devleti dolandırma üçün budjet gerek. Oradan bir yıllık budjet yılın ahiri hesaplanıyor. Parlamentta indi budjeti doldurma üçün hem yankı sağlık sistemi gerek. Doğru değil mi? Sağlık sistemi işleme üçün iqtisadiyatyň güçlü bolmagy. Bir-birine seplen tura. Odan bularyň hepsi işletme üçin bilen esasy başlangyny näme temamy bilgi. Hemmesine de bilgi bilen ýakynlaşmalar. Odam kellen beýniň içindäki koluşarya diýär, şolara derek suwduran bolsa nädip nämetjek iş etjekden. Yemen. Çölde masin uloturup görersiň. Payok paylap ýörler. İşleyen. Payok berýärler. Şo işledi. O Türkmenistanyň bir ýanky kommunizmden bir kapitalizmde ýaşap ýörenem belli dälim tek bolup. O ýanky bulan kommunizma bir wagt ýykyldy, ol Türkmenistan ýykylmady. Sapara ýa-ni bir o adam ýok. Wagtky ýanky sistemaň, ýani Türkmenistanda ýörýän sistemaň hiç ilady ýok. Orta dakylan hem jedinde de ady ýok. Ýygy var. Deklarasiýasy var. Dille näme diýerler? Ýöne. Hiç ediniň o mali mülki näme dedäl? Güwende däl. Sapara siz bir misal getirdiňiz. Siz misal getirdiňiz Sapara, şu bir zat ýadyma düşdi häzir. Payoklar Türkmenistanda nowata durup payok alýadylar. Ýadyňyzda bolsa bir video çykypdy. Towuk indi adamlar köpräk almasyn diýip towuk nowatyna polisler gelip gözegçilik edýärdi. Şu taýda kän bir uly nowat bolmasyn, nowatda video alan bolmasyn diýip. Indi Türkiýäni soň nemetdiňiz, misal getirdiňiz. Şu taýdan habarlar gelýärdi. Döwlet tarapyndan subsidiýa edilýän bir neme bardy. Et we Süt Kurumu diýen bir guruluş bardy. Eti döwlet nemesi destekli, kömekli, arzan bahadan satýardylar. Şu taýda İstanbul'da ýekece bir şubesi var eken-de, bir neme şahamçası var eken. Şonu ýapypdyrlar. Bir sebäp görkezmesi diýilse, görkezlen sebäbim o taýda gaty uly o nowatlar bolýarmyş, olam döwletiň nämesine awraýyna zefer ýetirýärmiş. Şoňa ala açıklama edýärler. Häzir şu misal bilen indi Türkmenistanyň nähili gidip nähili ýollardan geçendigini has anyk görüp bolýarda. Döwletiň awraýyny gaçyrmasyn diýip tutuş bir nemäni adamlaryň arzan diýip şu taýa yönelen üçin şu dükany ýapypdyrlar. Näme Türkiýanyň hekaýaty biraz başkarak. Mene düşünýänsiňiz ben käbir zatlar özüm düşünen soň hem bekşim düşünýän kan ýani bunu köp kişi düşünen ok, şoň üçin biraz açyk geçeli nemesini. Hiç çağa düşündiren ýaly düşündir diýerler, şoň ýaly düşündiren bize. Ya saýlaw sistematy vardyr Türkiýede. Saýlaw işleýändir, özüm kontrolli neme diýendir. O taýda da elpelik bolmagy mümkin bolýany gaty az mukdarda gaty selçen ele düşde ulu gyýkylyk bolýandyr. O sensasiýa derejesinde şeyler neme bolýandyr. Tes almak üçin soňky siýasy nemeler ýanky alak gurumlary işler ýalak, şo taýyk bir feriştakar ýalak bir türlük nemeler oýunlar edýärler tes almak üçin halkdan. Oň başga da priýomlar var, şoň meňdeş kömür paýlap ýören haýsy, o kartçyky paýlap ýören haýsy, şonun alak nemeleri var. Bonam
Yoktu. Şu Türkiye'nin başına bir elbet bir zorap ördüler diyeyinler. O siyasi İslam deyip o ne son nemeti. Şolar ulunya şu nemeni metodi. Son neticede kat elbet olacağını şu hatta diyem ayıp bolyanlar. O nemeti. Bu oyunu düşünen adamken Türkiye'de o Türkiye bir ulu devlet bilimi, ilmi, bilgili adamları, nemeleri yetik artı bilen yetik onlarda tecrübe yok da bilmeyen ettiler deyip neme değil yani. Yuvoşluk bilen ettiler. O ödem taşkı nemesem var görünüyor. O yani desteği diyeyin ya da golloğuçusu. Yani dünyavi devleti olur yalak başını corap örsen o neticesi o bir yılda değil, onun 5 yılda oldu da şu. Bu zatla görünüp başlanıp 15 yıl bundan görünüyor da. Şunu görküdiyet kolun hiç önemli noktalar. Yani bizim Türk arkadaşlarımız ken koyduna diye siz öz Sovet nemenizde nemenliğe berik nemetmen görürsünüz yaşap. Adamın eline geçtim bittinizdir. O alıyorum bilmeyen köp batlar. O da ondan alınır olun yani. O bedeli biraz ağır oluyor da. Şu adam çok bedeli ödep böyle. Bu da atlar neme yani devlet nemesinde ulu nemedir. Tragedi etkendir sonu. Şu at Türkmenin yaşap gören nemesi ağır bir tragedi bir adını koymadı. Ankat değil. Bu adını yine şu tragedide doğup yetişen, görüsünü görüp yemeden çağlar vardır. İnniki netilliğinde. Ona şolar sizin yüzün durur. Kaltalar, devlet bolup kaltalar. Devlet bolup kalma demesem nemedir? Katı sonra alamatı diyen yalak nemede. O Türkmenistan yalak o resurslu nemeni. O sömürecek. Dürlü yollar bilen ele geçirecek, enemesecek nemeler. Derler yönü yani dünyanın nemesi, konjüktürası täze formulalarını çıkaryan, soyman, sömürmen, o doktor yani pult bilen edip bolyan dağıtları, o tayp koşuntup nemet görmek gerekken, o şunun halak edil yani Türkmenistan'da bolup görünmemen. Yani halk yani biraz bilgilenmeli. Ya o bizim nemetçe kolyan adımız size edip bilecek kömöğümüz sizin gözünüzü açmaktır. O gözünüzü açılan son oturuyan ortamı karanlık aktın deyip faydalar size başka bunun hiçbir nemeti yoktur. Ne Türkmenistan'a karşı diyete. O dünyada da öğrenci yedin biliyor şeyler. Yer resurslarını yani yeraltı baylıklara hem yerlerde devlet nemetine talgıt vardır. Yerden çıkan hem bedada. O Türkmenistan'ın bağımlı. Şu soru veriyen şunun alakolunla Türkmenistan'ın kağıdını kimi işlerinde de delili yoktur. O bir çıkarır, yatırım yapar, nemeder, yönü talgıdın törer. Talgıt var mı? Birinciden, onu soruyan adam var mı? Ben Türkmenistan'da devlet yönetecek akıl yok diyen nemeleri, bu kâbir elementar zatlar vardır. Bu elmide ama yani cemiyetin gündeminde olmalıdır. Gündeminde yok mu? Şu bilgi yoktur, şu kuruş yoktur. Şu tayda eyyem, şu
yani devlet institutu işleyenlerdir demektir. Bunu yaka o kuruluşta işleyen adamlar değil. Yani şu kuruluşa kadri yetiştiren institutlar vardır. Üniversiteler vardır. Yukarı okuyucular vardır. Öğreden de adını yani cemiyet bilen paylaşılan yok ben. Yani bir ilmi demeyen olması için sen bir topar publikasyon olmalıdır. O kandidat olacak olsağın, doçent olacak olsağın, profesör olacak olsağın, ilmi işlem olmalıdır. Yazılı demeli. Okan yeriniz var mı? O yok. Demek o da hatlar yok. O bağ olsa ya ortaydan ya bu taydan bir yerlerden ucu kulağı o grafiği görünmeliler. Görünenlerdir. Demek yok. O yok olsa onda bu institutlar, üniversiteler o şu an Türkiye'de bir ütküçük bir olay çıkanlar hakta diplom deyip falan. O yüzlerce diplom sakta. O doktorlar var, doktor yani ilmi dereceli profesörler var sakta. Yani yalan falşivi demeli. Diplomdu. Türkmenistan'ınki ehli yani 23 tane 25 tane okuyucu var olsa devlet garantili sakta diplomlar deyip. Devlet garantili. Yani Türkiye'nin demesinden demedir. O Türkiye'nin demesinin sebebi vardır. O devletin başına sakta diplomlu devlet başını getirip bu eylekinin sakta olmadığına garanti verip olur mu? O hiçbir gidecek yok. Şunu gör, ortaya çıkarıp bilmeyen olsa eylekleri hem çıkarmadılar. Görürsün. Onun sebebi başka yerlerden ödülep görülür. Sebebi düğü şu taydan geliyor. Mesela şunu alak. O ne bu kime peydalı diyen demesini o bunu sizden isteyat bu yani cevabını. Kime peydalı olup bilir. O İngilizce tarihi bile yüzleşmeyen bunu temsil büyüt oluyorlar. Bir ildeşimize mi yazıptırdı? Şu tayda halkın, Türkmen halkının bilgisizligi, ziyanı kime kalır ve nireçenle gider diye. Ya gidiyen yerine sen de gider. O. Nire gider. Şu an baran yeriniz o nire dediğini bilen mi? Kuyun düğünü. O kuyun aşağında da bir yer var mı deyip o biraz karıştığın aşağıdan bir tırkıllatmak mümkün. Onu karışın biraz. Bıstı çelis adına diyeyim. Ya da şükür etsen bundan etnemesem gelir diyişiyalar. Sapra indi bular Türkmenistan tarafı yılda 15 bin 16 bin aşağı yukarı talip yetiştiriyor ya da yani spesyalist yetiştiriyor. Hem oradan juristan var mı içinde biyolog ama sağlık demesem. Indi yurt ösen ok. Cemiyetimiz çöyrek gidip var ya halkın aramlı ölevi nemelerde yurttaşında indi Türk'ten zaten baran zenanlarımız nemedi işler. Vışkalar var ya ne vışkalar nemeler idare şu tayda işler erkek yok ya da gidip kullar oğlum zat kalı. Şu tayda vaktini geçiriyorlar deport doldu yine çıkıp kaytarlar yurttan. Men açık olan bir giden 15 bin tane adam yetiştiriyen diyorlar, spesyalist yetiştiriyorlar ha. 20 avram yukarı okuyucular var. Şimdi şunun anarsı bir yurdun içinde devlet akıl var olsa, devlet aklı näme öğretiyor? Hazine öğretýändir devlet aklyny. İktisadiýatyň nähilýatyda bolmaly senin. Karby düzgünüň nähilýaty bolmaly, bilimiň nähil derejede gelişmeli, yani teknologiýa gelmeli. Nähil adam sana gerek yurt üçin geliştirmek üçin. Indi hazynan öğretýän zat näme? Men pikirimçe toprak. Eger toprak bizinki däl bolsa, hazynan dörünmegi mümkin däl. Otomatik ýoksam toprak bizinki bolan bolsa, hazyna otomatik şekilde dörýär şu taýda.
Yani bir eýet çykmaly halk, yani halkynky diýetde hazina. Onuň hazina da ýanky çyňraly salgydy iqtisadiyeti üstünden, bilim üstünden hereketler geçip salgyt gelýär. Orada näme? Hazina gelýär. Ol ýani azık merkezi bankam azık öz işi var, onuň içinde likvidness'in adyny ýöredýär. Onuň budjeti ýene de hazinadan çykar. Şöyle birleşip bir tuda Türkmeniň bilimsiz bolmagy, ikmanda bolmagy, mertebesi dep bilinmegi, toprak eýesi bolmagy üçin diýip düşünýän men ýani. Onuň ine Rus imperiýasy häzirem täsiri bar biziň üstümizde. Şu 19-njy asyrda gelenden bäri gidesi gelen ok. Gerek yerinde gyzyl bolup geldi, gerek yerde ak bolup geldi. Soň postaweda adamlar bolup geldi. Men size garaşdyrdyk berdim diýip. Şu adam şolaň satelitinde, şolaň aýdanda da indi Türkmeniň diňe Türkmenem däl Merkez Aziýada ýaşaýjyklaryň, watandaşlaryň hiç biriniň toprak eýesi bolup bilen okşuwat ýagdaýda. Döwletiň kitik görkezýärler da. Eger şol toprak halkyň eline geçse, şahsy eýetçilige geçse. Şo taýda hazina döreýär. Hazina döreýän ýagdaýynda da halk öz ýurduna eýe çykyp başlaýar. Onuň ýagdaýy bolanda imperiýanyň bähbidine däl daby. Rus imperiýasynyň geopolitik ýagdaýynda elinden geçjek şo togara. Orta Merkez Aziýa. Şoň üçin men agalar diýip biler, ýa bilemok dostlary diýip biler, olar her türlü at takyp bolýar da. Şolaryň ruhsat ýok, toprak asyl eýerlerine gelmegini. İslam oklar. Bärdäki oturanlarym, kuklarym olaryň näýän kaçmaz ýaly bu neçeler edip gelen ýa-da edip barýan nemeler bar da, ýani jenaýat işleri. Üstaçylaýan ýagdaýynda näýe ýagdaý boljakdy. Olaryň hem eline gelýär, halka toprak bermelde. Näme merdan bu zatları aslında düşünme kıynam bäl ýöne ýani taryhyň bilen ýüzleşden köp zada aklyň bakym ýetýär. Men zat görüp durda. Şo bir zatdan başlamaly, ýöne başlan oklar. Taryh bilen näme illüstrasiýany näme üçin illüstrasiýa gerek diýär. Şonu geçmeýän bu zatlara düşünüp bolan nokta. Çok näme üçin geçmeliligini düşünmäňiz üçin kendi nemetme de gerek gel. Şu kulaklar var. Yani ortaya Sovet nemetinin tarihi var. Yani türme tarihi diýeri kulak. Türmen bir görnüşi. O Germaniýada konsentrasiýonly lager bolan orta nemede Sovet nemetinde kulak var. Nemettilerde. Kulağın yankı raşifrokası vardı. Şu ad dilimi uzunla gelir aydar. Şu tarihleri neme döwründe perestroika döwründe ýoşluk bilen açyp başladylar da. Olaň hem bejeti yankı gizli material, sekret, yani sekret nemelerin içine girýär, tarihi nemelerin. Memorial diýip bir guruluş açdylar. Şu perestroika döwürleri nasıl da 80-90-njy ýyllarda. Bir 10-12 ýyl işledi. O kandat demek diýene ýani şu gizli materiallaryň 5-10% açylandyr. Onu yaptılar. Putin gelen soň yapdy da. Putin'in demesi bilen. Yani şu kulaklarda bolyan zady, şular yani şu grip sekretni diýede, şu gripini aýranna da gizlilik demesini aýranna da imhanyň yani gurrun edip bilmejek derejedäki wagşyçylyklar bar da içinde. O aýt diýende de o haňa ruhsat diýende de aýdyp bilmejek, o ýaşanlar aýdyp bilen okda şonu. Şolor ýalaklar var. Ana şolor ýalaklardyň hem neceti tejribesi nemeti bilen Türkmenistanyň türmelerine bolup dur. Şuň bolup dur. O şonu dile getirip aýdar ýalaklar käti.
O bunu açalım, duruşuna sonradan geçelim diye de. Yani türmeleri açın diye. Halka da kömek edin. Bizim arkamızda durun, biz şunu açtıralım. O şunu açsanız İngülü o sizi neme diyen, yani ürkü diyen, korku diyen, cezalandırıyan bir mekanizm ellerinden gidiyor. Gücü gidiyor şunun. Ellerine hiç tat kalan yok. Korkudan başka bunun hiç tatları yok. Türkmenistan'ın hiç tadı yok. Böyle türme sisteması var. Şunun üstünde dur. Bu eskerim yok. O başka da adam yok. Onun devlet akıllıydı. Devlet akılım yok. O akıllı şehir ne için unutmuyor? Akıl yok. Çok için unutmuyorlar. O da nereden hatabından? Ya Türkmenistan'ın geleceğinin hatabından. O geleceği deyip kimi düşünen? Geleceği deyip ne üniversitelerde okutmuyorun, mekteplerde okutmuyorun, çağları, yaşları düşünen. Solon pulunu akıllı şehir unutmuyor. O akıllı diyenin sebebi akıl yok. Sonundan akıllı. Yani diyen dağıtların ağıtlarının hem becerinin tersinden bir dağıtları gözlemelidir. Şu dağıtlar sıkyandım. Kurban olayım kakatının üçünün pulunu vurulunu oldu. Çağılan pulunu. Bu şonu da ınsaplarım yetiyen. Burada ınsap denen de adam yok da. O çağılan yeke o görüler değil. O bir milletin geleceği. Son hatabına şehir vuruyor. O yakın şehir değil. O kalan neden ben şehir yani akıllı şehir diyen demek getiriyen. Aeroportlarım, şol köylerim, şol ayvadası otellerim, şol düğün kıyasıran merapiyatelerim çok hatabına. O etkerim yokluğum. Etkere pul vermeler. Ulu etkerim bolor yağlak, güçlü, caydırıcı gücü olur yağlak. O terişte girmeler. Yara girmeli, o talim girmeli. O adam yalak yetiştirmeli. O hem beceri kadından pul yatırır. Hazine yani bütçe. Ya da ne yok okuyucular vardır üniversiteler. Devletin hatamını okudular diyendirler. Yani siz 25 tane yok okuyucu var. 30 yılın tarihiniz var. Bir reaktör ya proreaktör bizim bütçetimiz şunca. O harcanını şunca yetmeyen şunca yetmeyen şunca deyip bilen var mı? Ya deyip bileni var mı? Yok. Zat yok. Diline tutup aydar yalak zat yoktur. Ya da ayıtta utançtır. Ya da cezai ya naruşey nedir? Ya kadagandır. O son hatamdan da vurur yani şu elpeşelpelikler var. Yani olimpiyadanızdan başlayıp demeyiniz çendim. Hem becetin. Türkmenistan'ın geleceğinin hatamını vurulayan datlardır. O gelecek deyip ben adamları yani yaşları düşünen de. O bunu bir soramaz mı? O korkan diyor. O korkunda sen o çağdan geleceğinden geçmeli mi? Sen korktun da. Sen geleceğin yok. Sen çağdan düğünden yok. O kâr hüner olman, o sen kovu yaşayacak korkmuyorsun bir millete uğurluk da bir suat. O adamın elinde kârı yok, hüneri yok. Yani gazdan 4. yerde biz kovu yaşamadı ya da. Kârı hünerin olman, bırak etmen. O hiç derde yaraman. Onu sen ne yapayım kovu yaşayacak? Sapara 15 bin hünermen tayarladık diyere. Tamam. Aydan'ın sebebi hazır şunyalı bir komentariya geldi. Şonun üstünde durup geçesim geliyor özüm. Türkmenistan tejen öz adınam yazmandır. Anonim nemet ya. Doğrular aydayan olsa ne için anonim? Odan bir ayrı soru. Yönü şutayda komentari yazıptır. Siz yağlı vatan dönükleri, akılsız adamların kellesini ütketiyeniz. Siz yağlıları cezanızı çekmeli vatan dönükleri diye. Şutayda ünsümü çeken bir neme var da
akılsız adamların kellesini ütgediýäňiz diye. Bu taýda sen indi Türkmenistanyň adamını vatandaşlaryna yüzlenýäs-de bu taýda. Bütün Türkmenistanyň vatandaşlaryna akılsız diýip bilýän bolsaň, diýmek sen bu sistemanyň işleýişinden habaryň bar. Bilgeçleýin akılsız goýlandygyndan habaryň bar. Ýöne şu adamlaryň aýdyňlyga çykmasyndan gorkýan bolsaň, onda sen başga birini gorap oturýan bolýaň-da. Şuňaly kommentariýalar görsem, bir hili içimde bir zatlar bıcıklap başlaýarlar-da. Sen Türkmenistan'ın o yapsın o deme ben aýdýan nemelim var da. 24 sanak ya 25 sanak ýokary okuw jaýy bar. O şolar döwletiň hasabyna okudylýar, mut okudylýar diýilýär. O Türkmenistanyň konstitusiýasynda mut okudylýar diýip ýazılan bolmaly. Okudýan bolsalar. O mekteplerem döwlet okudýar. O mut diýilýär. Bilen? O mut bolsa bu hemme jen hazineden bolmaly. O şolaň bilgisini siz halk bilen ýa-ni vatantöýür tejenler diýen men. O halk bilen siz bilen ne tejen taňa da degişli. Tebe o mekteplerde hem çağalan okuýar. Ya özüň okuýansyň, ýaş bolsaň. Ya doğrunyň okuýandyr. Ya okumalydyr. O sen bilme. Birinciden hakyň bar, ikinciden sen üçin büyük gaty önemli bolmaly. O şoň hatawyny bir ýerlerde o döwletden ýa-da döwlet adamlaryndan o dilinden eşitjek bolup görüň. Ya eşten ýeriňiz barmy şoňa jogap berin. Onuň ýa men watan döwlüge düşman bolýan bir siz. O sizi ilmsiz, bilimsiz goýan adam o sizin gahrmanyňyz bolýardan o bu näme üçin şeýle diýen adam sizin nähili düşmanyňyz bolup bilýär. Hakykat aýtýan watan döwlügi bolýarmy? Yo, sen akıllı şäher diýip eşdensiň, ha? Tejen. Men tejen diýen, temasyny näme deýin? O sebäbi özüm tejenli bolansoň o arkaýyn diýen-de, tejen. Şu akıllı şäheriň puluny Berdi Muhammedow niden alýanyny o halka düşündirip berdilermi? O ben aýdýan niden alandy? Hazineden alýym. O hazinedenim o ýa-ni hasabyna, ýa sizin okuwyňyz, mektebiňiz hasabyna. O sizin taýlygyňyzyň hasabyna. Ya etkeriňem, ýa-ni etker bolmasy gelişmedi. Ýa-ni etpaplarynyň, ýaragynyň, beýlekleriniň hemmeçeniň hasabyna. Gurulýan şäher şu. O şoňa garşy bir zadyňyz bar boldy, düşündirip beriň. O waň bilen, ähli tejeniň bilen gelen düşündirmäň. Ýeke tejeniňden, ýa-ni kabinet ministri garlan düşündir halky. Vatantöýür bolýan bolsa. O sizin geleceğiniz de o ýekedenki de halkyň geleceği ýaşlar. Ýaşlaryň sanam ýarym milyona ýakyn. Ýa-ni 33 ýyldan bäri. O 30 ýyllakyny hasaplasaň sizin hemmäňiz bolup geçik diýäňiz. Owa şu olaryňam ýetişdiren eýem näçe 3-nji nesil diýelmi? Olaryňam ýetişdirýäni o geometriski progresiýa bilen oho. O ne diýme haýdyňyz iň güýçlü ýa-da daýaw watantöýür bar bolsa garşymda çykyň. Ýa-da ben aýdýan zatlam ýarynlap berin. Oňa da näme? Sessiz başka bir auditoriýada aýdyp berin. O şular adamyň diýen zatlary ýalan. Ne oňa da subutnama şu diýip bilýän bolsaňyz, o aýdyň dep. Men daşa gaçyp gören adamym däl. Sizi gorkutup gören adamym däl. Maňa ýalňyş aýdaňyzda da o sizi batyp biljek, atyp biljek, näme işler köp biljek ýagdaýym ýok da.
Ne? Gorkman aydı verin diýenize. Owo. Ýüzüňi görkezip bilmersiňiz. Olar da anonim men. Ya da bir pikir aýtmadan. O prezidentim çıkıp aýtsyn. O maňa aýtyp bermedi, halka aýdyp bersin. Buların prezidenti neme? Bir zat çıkıp aýtmakda ökde ekene. Onu nerede gördük? Hani zada çıkıp aýdýa da. Ady näme şunu? Geldi Käriyziw. Borcuňy төлemaňa şunýaly zat kompensasiýa tölemeli diýeninde çıkıp mankalanyp aýtdy. Hani Türkmenistanyň hiç kime bergisi ýokdur diýip elini şunýaly howada sallap özçeli jogap berdi. Yani Türkmenistanyň hiç kime borcu ýokdur diye. Yani biziň soragymyza da şunýaly çıkıp jogap bersinler. Bu döwlet bu gidişine ýaşap bilmeýär. Bunu bilmedim şu wagt siz bedelini ödäp berýärsiňiz. Ýöne ödemeýän bir kinji gatlak bardyr. Ýöne olaryň buny ödeýänler ertir ödeýändir. O gatlaňa mysalyny getirip berdim da men. Yani Sovet sistematyndan bir getirip berdim. O Türkmeniň sistematyndan bir getirip berdim. Şu KGB başlygy bolan adamlaryň adyny tanan, şolaryň 7-8den geçýändir, belki de 10dan geçýändir. Birinji adamny, ol ikinjisi, üçüncüsi, dördüncüsi, beşinjisi upravleniýa addel nemelerini hata edemokda, ol müňlerden geçip gidýänler. O prokuraturaň başlygy bolanlary bardyr. Olaryň tany epetli bardyr. Ya da MVD'ň başlygy bolanlary bardyr. O şolaryň ykbalyny seredin. Sizin kemerti şunlalyk bolmaly. Başka bolup bilme ýagdaý ýokdur. Bu iş şeýle, yani 100 ýyldan bäri gelýär, Sovet demetinden bäri. Yani şu wagt ortaýetde seretseňiz, Raskulaçyw ne diýendir? Dolu, yani dünkü ulu konserniň başlygy milliarderler nemeler bardyr. Bir pencereden gaçýandyr, bir basylýandyr, ýene bir atylýandyr. Bir ýar öldürilýändir, o eýlek türmäge diýendir. O biri ödödüni öldürdi diýendirler. O şeýlik diýen. Onun çağalaryna ýygyň akly, yani iş edip berenler ulanýar-da. Ne kulakda, yani şu ayallar barada aýlygan nemeni demetdim, şu dinledim, Hudaý saklasyn. O bir yani watan dönügi ya näme diýip o yani aýalyny owadanrak görendim. Ärini watan dönügi diýer, Sovet Soýunyň gahrmany. O ady belli. Çoň aýaly owadan näme kenne. Onu basýarlar, o aýalyny öldürýän öldürýärler diýerler-de. O beýleki nemelerim şunlalyk. Yani lagerlerde bolanda dilin alary ýalagym derler. Hem de Türkmenistany bolup ýör. Gapara bilgi Türkmenler näçin bilgisiz goýup diýär. Aýna bularyň taryhy öwretişini düşündirjek bolýanda, olam taryhym bir bilgi da. Adam açyp bilýän. Ine Türkmenistanda şu wagt näme diýerler? Göktepe boldy diýerler. Ruslar gelipdir diýär, uruşdylar, eýtdiler, beýtdiler diýär. Ýöne seniň 2-3 müňläp zenanyň Irana satyldy. 3-4 günläp namysyna degildi, mertebesi depkilendi, içinde galanlar. Şo şäherlerin aýdan oklar. Bir sany gowy çykarypdyrlar, ine şol adam garşy çykdy diýe, Maktumul Han diýen näme galan hani çıkanlar. Ölen adamlar, gelinler, ýaşlar, hiç gaýsynyň gowry ýok. Indi görkezýär, ýani siňe ahalda garşy çykylypdyr diýär. Kıyıvat Türkmenlerden çykda, näme üçin şo taýyny görüň beren oklar. Oňa demede daşol tarapda näme diýerler, şo dilim ucunda de. Bu taýda da orslara garşy çykyldy. Ya da soň
26-njy 33-njy ýyla çellä türkmen öz ýurdunyň içinde orslara garşy çykyp geldi. 38-nji ýyla çenni. O şolary näme üçin aýdanoklar? Neşe duruşy bilen Muhammed diýen Merdan KGB'ň arhiwini açmaly diýip gurruk edenler. Ýyllar mundan. Şonu açmasaňyz, şu arhiw açylmadan tarihleri bilmeýär. Bu arhiwi näme üçin açdyrman taklaýarlar? Şu wagtky prezident bar, şu wagtky prezident KK'ty. Şu tarihine bir teredik görün. Ben kulak barada gurrun etdim de. KK'ty Türkmenistan türmesiniň başlygy. Türmeň başlygy. O türmede aňyrdan gelýän. KK'tyň ýaşy döwründe o kulak 65-nji ýyllar kulak barda. O 65-nji ýyl nemeden soň biraz ýumşan boldy. Hurşew aýyrdylar, nemetdiler. Ben 70-nji ýyllarda Efendük'e gittim de. Onun men bilen bir jaýda bir Krasnoyarsk näme şo töwereklerden Sibiriň içinden o polkovnik bilen bile o nemetdim de. Ýaşadym 17-18 günler. O gurrun berýärdi. O 70-nji ýyllarda. O türmeň başlyk kende. Şu adı çen wadi 50 näçe min adam matitdi. O köpsi golny pasileniyede onu içerkit bilen okur diýdi. Şoň içinde öýlenip dogulun çağlar wadi, şolar yetişenler wadi. O köne şu halk düşmanlary atlar diýip görýär. O Berdimuhownyň hakadan şolary alyp bir türmeň başlygy. O türmede nämeler edilen o. Şu wagt Türkmenistan türme sistemasyny teredim bir biýdi. O jygyrlyk galak. O bada näle işleyen o taýym şonu alak, bulun badyryk taýyata geçişim şonu alak. O nemeleri, biznesi diýerleri türme ýa-da paýok, o şoňa meňdeş nemeler. Ýa-da ýa-da 2 kurs, valutan 2 kurs bilen o adam almak. O ne vatan kahramanları hiday diýen 30 ýyllar o bank sistemagy ýok, türkmeniň milli manady ýok. O 2 kurslu manat bolmaýar, kağıdam däl bolýar. O diňe ýa-da ogurluk, açyk ogurluk diýmek de makinat. Şarlatanlyk gördüm, ýöne ogurlugum däl. O baňa kahraman bolup eden adyňdy görkezip beriň, barmak basyp. O men görkezenlemem ýok, şu beýle däl diýip beriň, o biriň diýip bilýän bolsaň. O men sizin kahramanlygyňyzy kabul edeyim. O ýalňyş ýerim ma bolsa ötünje torak bilen. Oňa da demem ýok. O ýöne bu ýalan bilen niýerak bararsyň bu diýen. O bu propagandalaryňyz bilen niýerak bararsyň, hiç gerek görmýär. Ýa-ni Aýwada da soňky bolan demeler bar, şol konferensiýa näme? Şo taýyp dünýäni çağırdylar da. Ýöne şo taýda türkmen halky ýok. Hemde kişi bar, halk ýok da. O şu milletlik arkasında şu döwletiň halk ýokdugyny indi dünýä bilýär. Hem adamlar tamsyk duruyor diýen. O garnlaryny oýurduňyz, o jüýlerine pul sığşyransyňyz, ýene bir zat, o göwünleriniň turjak bolansyňyz, ýöne hemme zat görýär. Demek, ýa saknadan başka iş zat däldigini oň aňyrtynda halkyň ýokdugy görünip dur. O dünýäň puly, o çağajyklaryň pulu, bu da hakanyň ýa türmeden gazanan pul däldir. O sizde intap ýok. Ahlaga beýledi dur. Hiç zat ýok. Siz ýa diňe ýurdy kan ýok, intaplyk ýok diýeniz. O şeýdem gahryman bolup bilýän bolsaňyz, biz onu düşman kabul edýäs. Sizin düşmanyňyz. Siz şolary ýalagadyň düşmany bolmak men üçin ullukan mertebe.
Hawa. Lüstrasiýa diýerdi tapara. Lüstrasiýada birden bilginiň üstüne açmak, bilgini açsaň taryhyny açaň, taryhyny bilseň özüň tanıyan, taryhyny bilseň özüň tanarsyň, gelecekde nähil özüň alyp barmaly. Ol mesele nemede çykýarda ýüze netije gelýär. Biçingen tanarsın. Ýek o däl. Hawa. Dostuň düşmanyň talarsın. Arasalar. Hawa. Oo. İçin arasalar bolol. 5-nji kolonnada kim hyzmat edýär, kim göwünjeň, kim ata-baba hyzmat edip gelýär. Şondan geçmeyen geçip bolanok da Angrik yörep bolanok. Yankı Türkmenistan'ın hiçbir önümçülüğü daha yoktur. Şonu ütüreýäňiz mi? Türkmenistan bir önüm öndürmeyen bir yurt önümü, yani 90-njy ýyllardaki öndürilen önümem yok da. O önümü öndürýär bu topar propagandistik nemeler, yani propaganda üçin edilen dağıtlar neme diýendir. O önümçülük o däl. O önümçülüğün näme bilen okdymak. Yani şu long reklamları, propagandalary, şu önümçülüğün ýoklugynyň o nemesini öýe diller bilen aýtdykları ondan habarlary ýok da, şoňa da akyllary ýetenok. Gaýy öndürjek neme, ar neme, ulagy öndürjek diýip bir reklam edýärler. Falan şeýle boldy, näme boldy, mana boldy. Plasmatly otka diýen. Aýp gaty hem gülkünç hem gynançly halkyň geleceğini ýok edýän. O tiziň helpe-şerpelerini de hiç. Yankı bilimi ýok etmek, geleceğini ýok etmek diýmek. O ikisi geçen bir zatdyr. O bilimi ýok etmek bular üçin gaty aňsat we döwletiň elinde de. Döwlet hem samsygyň elinde. O düşünýärmi? O yankı bilim sistemasy ýa şahsy ýa hususy privat nemeleň elinde bolan bolsa, döwlet öz kysymyny daýlasy onu beýlekde bir zatlar çykýar da. Bu sanýy ýagdaýyny o da ýok. Hem de 100% döwletiň elinde. O näme üçin eline saklaýar diýip soragym berem ýok da. Biz bu soraglary berer ýalyk bu kän narrativ okladyk da orta. O näme üçin öz watanyňyzda ort mektepleri, Türkmen mekteplerinden Türkmenin pulu bilen okudylýar. Sebäbi ýa büdjetten olara da pul gidýär de. Yani olonky adam ýalyk, o da öýlerine göre adam ýalyk da. Ýewropaň demeti bilen deňişdirir ýalygym däl. Torum çıkanok. Ne bu yani muallimlerden, rektörlerden yani tejendi alak yitlemizden. O. Men ýüzüň öğretim gelýär tejenli. O tejenli bolýan bolsam. O bizim tejenlilerimiz beýle däl, toňky tejenliler şeýle. Bilmedim, o triyekden ýazalan ýene şoňa merleşip. O. Ýüzüň bir kalmaňyzda dursun sesini gitmedi bilen oklara. Dogry, sizin bilen. Taparaga näme bar? Türkmenistanda filosofiya diýip bir ilim bardyr dünýäňizde. Filosofiýa ýoklugy. Birgiden atalarymyzdan galan aýtgylarymyz bar da, şonu açyp biljek bir tab üstünde bir düşündürüş geçip biljek adamlar ýok da. Şöyle nakıl var da, hayvanın alasy daşynda, adamın alasy içinde diýer. Nese bilim bolanda adamın alasy näme diýeni düşündürüp biljek da şonu. Näme merdan bu goýun wagt beren türkmeni sada görmäň. Bu çölüň içinde o näse atyr 2000-3000 ýyl ýaşap beren bir millet biz. O bu çölüň içinde ne sultanlaryň kelleleri, läşleri ýatyr. O
neler o men şah, men sultan, men dünýäni toradym diýen adamlaryň kelleleri ýatyr o taýlarda. O kanak babarak men kam uzak kalman bolon kompürünü alıp gitmeli. Bu dünya ömürlük gelýän zat ýok. Şoň üçin bu zatlary nemet men bu zatlar geçer. Ýöne kim üçin geçer? O näýlek geçer? Ol ne ullukan toğraudur. O bulary atlar millet yani çölle koyun wagt gören adam boş adam däldir. Boşam bahadır bolun ýöne köpüti. Nemedir men bir çopan barada gurrun beripdim bilemok ýadyňyzdan bilýärmi? Yani neme döwürleri ýadypyň o Türkmen başı boljak bolup ýören döwürleri o çopandan toğrulýar-da o başynda. Ýaýlap görýän şundy. Oturýandan ýuwaşlyk bilen bir görsek diýdi bir wof edip duran diýdi tohum Türkmen alabaýyna men diýdi Türkmen köpegine. O bir görsem diýdi kuyruğunu ýamdyna gysyp diýdi ojagyna tiýip duran diýdi bir gaýyn diýdi. O adamlar görýär bu zatlar hemmeçe. Yani diplomam yok, hiç de adam yok. Koyun köp daha doğru diyen. Ya koyuna uğrat ya meydanı uğrat ya açık meydan. Yok bu yemede kıyın çetlerde yani katırlar o yaşamak o antatta değil. O sen tevigatı doğru okumasan o tuğsu ağlarsın bir yerde ya da kış donuk ağlarsın. O deme yani yeke çölüm del biraz anrakten on mangışlak vardır. O Türkmenin o yon mağaratlı demet bören yerler şo olmalı. Şo tawoloklar. Şo garran kışını o bilýändir. O yani ortadan tiverinden demedel o 28-25 minus sırap yatan bir neme o bir awda gallyk golun maşyna olup o tat ölüp o gaty neme şo taýlarda ödüni gorap o şu günlere gelen boldy. O bir zat badyr. Nirde suwadan suwun tapar guýsyny gadar o kışın näýlek geljegini öňünden o biler aladat neder? Bir topor neme vardır. Ýöne Sovet döwrü bunyň nemelerini hem bedadyny bozdy. Ýonky tradisiýon nemelerini bir bozdy. Täze adam bermedi. Şu paýta ekdirip o oýun bakdyryp. O goýunum soň sıjaka nemetdiler-de. Sıjaka nämedigini bilýänsiň, ha? Yani bilen bağım paher gurrun berýärdi. Kara köýli goýunlar Suwatky ak goýunlardan beýikdi diýýärdi. Owa. Ne Türkmen ne sıjak edilen uzu ýalak. Şolary ýalak nemesi şeýdik galdy. O biz bir şol çoponlaň mal wagt görün gubun içinde nemesi o şolun perdentleri biz o çölüm bilýär. Bilem o soňky ýaşlar näýlekdigini biler Türkmenistanyň. O hemme günjegini ädim diýsegem ýalňyş bolmaz geden adam o ýagdaýyny bilýär. O bilmedim. Bu ýaşlar yani geografiýany bilmeýänler demetdik o soň üçin o kemine aýdyň dagy bilen ders geçerdik-de näme yani geografiýa Türkmenistan geografiýasyny öwretdik. Nire dip o okudular o geografiýany bilmesen, taryhyny bilmesen sen hiç zat bilemok diýmek. O kalan adam arada gurrun ýok. O watan töýýän bolsaňyz bu internetini bir açyň.
ne sozaga beri. O küçük bir yerde. Onu halk öz çörüğünü öz tapıyor. Öz gündem öz görüyor. Özünü geliştiriyor. Bilgi şotayda yatıyor da. Üniversitelerine verilecek bilgi yok. Ona boynuna alan yoktur da. O bilgiyi alıp bolma, Türkmen diline bilgi alıp bolma mümkünçülükleri yoktur. Onun için her adamda görüyorsunuz onun neticesinde. Yine size misal vereyim. Gözünüzde dürtülüp duran misallardan vereyim. Türkmenistan ne açıdan dışarı yurtta iyiçilikler var. Ha? Sağını bilen var mı? Şolun birinde spesialit yok. Yeke birinde. O redi işleyen neyme diye değil, şikayet ediyor da halk. Bilgi yok. Onunla. Kompetensi yok. Birinde yok. Ministerstvonun içinde de yok. Bolması mümkün hem der. O bilim verilen yok. O akademi açıklarında o tadı bilim yok. O yani muallimlerin, dağıtlarının yani nemelerini statyalarını okak gördük de. Yok. Bu görüntü durun da bunu ne edip okup biliyorsunuz? O sizin pasport vermeyeniz, nemeyeniz hem de dedim şotaydan öyle. Bilgi yok, kompetensi yok. Liyakatlık yok. Biz ona yani dışarı işleyen nemesini göreyen nemeyeni da ip veriyoruz. Onun içinde de şunlarla. 125 yurtta var. Apara. O ne 125 tane kabiri 3-4 devlete cevap veriyor. Var 100 volanda da azat değil. Sapara şutayda internet yok dediniz. Şu yadıma düştü. Yine şutayda yine bir sahna geçiriyorlar. 5G teknolojisi ornaştırılan diye. Yani aydılayan yeri akıllı şehir diye. Ne bu tayda bir zada düşünüyor mu yok mu şu tayda bir eli bilen görkeziye de elindeki telefon internete bağlanan internetin skors var diye de. Şunlara hızı var diye. 900 megabit sekund diye. Yani Türkmen halkı hiçbir nemesinde 3 megabitten yukarı internet tezliğine kullanıp bilmeye yurdun içinde, yurdun daşına diyem yok. Yurdun daşına bular Xitaydan alan teknologiyaları bilen kısıtlayalar, yurdun daşına informasiya gitmeli değil. Yurdun içinde internetin yerine intranet ulanyalar. Indi şu teknologiyaların birinden körkez yerlerde yukarıda görünýär yok mu şutayda yazıptır da internetin tezliğini ölçeyen neme servisin adam belet speed. Yani belet bularının Rusya'nın gurup giden bir sisteması. Rusya'nın sisteması dağını men nämçin aýtýan o taýda kemine marka biz bunu izarlap ýörüsde altyapısı Orsunky. Altyapısı Orsunky. Bütün nemelerde, sistemalarda çıkýar. Bular özleri boyuna almasa da Rus'un nemesi imzasy çıkýar o taýda. Özleri gizleýärsin näçe istese gizlesin. Bu taýda Rus altyapısı var. Belet kampaniýasy hem şonuň nemesinden işleýär. Indi şu taýda görkezip duran çäresem 900 megabit sekund diňe özlerine aýrylan bir neme internet şahamçası diýin. Şolar işleýär. Ýöne bütün tutuş halk gömük kalmalı. Yani bilgiden başka zattan uzak kalmalı diye. Yani propaganda belki de gerek vardır. Neme de attır onun yönü hem medat propaganda bilen bolyan değildir. O real iş. Onun Türkmenistan o prezident tip yörün bunlar görkezmediler bunu ullandı. O görkezlerinde bolan okun. Aktivistlere hali indi çıkardırın hali. Bu tayda neme girişini yapıp veren neme AK Partasını veren diyelim. Propagandanın devam gelir hali. Diyeme kursunlar görür. Bu da var temme abi görkezýändir. Ýöne bu gidişine bu gidiş değildir. Halky gaty kötüýäňiz. Intap
O sizden men bir ıntaplılyga garaşýardym bolyn, ýa-ni hiç neme yok, çıkan ok. O bu milletin geleceğinin hasabyna beýdip bolýan näler? O ıntap gerekdir adamda. O men buny hatam meter ýahly ýokarok uzaýlarynyň ýolbaşçylaryna aýdýanna. O sizde ıntap jinnik ýalyk ıntapga bolsa o çykyp ýagdaýyňda aýdyn. Onu propaganda üçin ýalan sözläp nemetmeň. O sizin ýagdaýyňy dünýä bilýär ol, ýekemen näler? Ýekemen bolsa meni o hasaba da gatmaň. O men kim? O pensiýasy Türkmenistan bermeýän pensioner. Sizin şu bir iýdili adam däldiňiz şo da görünipdi da. O ben kän işlän yerim Türkmenistan'da. Pensiýamyň epetli ölegim şo taýdan gelmeli. O beren okdur. O men bunu şey diýen bolyn, ýa-ni Türkmenistan'da benden başga da müňlerçe pensioner bar. Olaňam ses çykolar, onam hiç sadalan oklar da. Ne Şwed döwleti o nähile bolsa deme diýär. Olardan hem ses çykan ok. O siz öldüňizmi? Nähile beýle bolýar? Nädip ýaşaýaňyz? O Türkmenistan'da pensiyon sistemi yok. O hasabı kitaby, on monitoring hiç bir zat yok. Ne çalýanyn bellidir. O iki kurs bilen dünýäni alýandyr öýdýärler. Bular edip berende şu dünýäni alýandyr öýdýärler. O siz ýalag adamy alanjak adam bilmedim bu dünýede. O yok bolaýmasam. Afrikada zatda bolmagy mümkin ýerler bolup oňadan anamok men merdan. O Afrika döwletlerim Türkmenistan kän geçdiler. O taýda internetini prezident görkezden okuýardy görüp dur. Afrika diýeňiz goňşymyz Afganistanda geçirilen testler boýunça goňşymyz Afganistanda internet erkinligi has ýokarda durýar bizinkiden. Ýa-ni dünýäni çağırıp ýa-ni şolary bir arlap bir resmiýet neme gadynjak bolýar-da. Ol tehdit dep berýär. Bularyň esasy ugurlary azyk bolçulugyny görkezmek. Halk bu taýda aç ýatyr, imit ýetmezçiliginden zatdan keselleri nemerip ýatyr. Ondan soň ýaşlaryň ruhuny depelemek, bilgisiz goýmak. Ona garşy da ýaşlaryň jemgyýeti ýene nämesi diýip şo taýda forumlara gatnaşdyrýan, özlerini geçdiren, misal üçin izinde goýmak üçin ýetişdiren adamlaryny görkezýärler. We ayal gyzlaryň nemesi liderligi ýaly şoň ýaly bir temalarda forumlar geçirilýär. Bularam jemgyýetde ayaly pes görülýän bir jemgyýetde diňe kagys üstünde bar. Ne şu forum üstü bilen özüniň propagandasyny ýöretmäge bir pursat bildiler da. Yo pursat ulanyny näme diýen, gowy diýsem o bir halkymyň emediýän ýalyk, o dünýä şunyň arkasynda halkyň ýokdugyny gördi. O men näme ilen zat şol. O galanın hemmece saknadyny, o gelýän adamlar näme samsypmy näme? O siz ýalak babar bilen samsyk bolsa dat gününi beýle däler. O siz kim alýandyr öýdýäňiz? Kim olar? O şey diýen. Hakykatdan başga hat ýok bulara. O. Siz bu dünýäni alýandyr öýdýäňiz. Sen samsykdyň. Yani şu telefon görkezip oturandan görüp dur. Onu bir ekrana verýän bolsaňyz. O menem akıllı diýeň, onu bana kim anlatyn? Men bolmasa saňa yani çimoda diýjek gel. Ben şu Babar Aply bilen tejenliğini gaty gowy tanýanda. Yani Göktepeliginem.
Evet, bir özüm şotaydır. Şolun arasından şey diyeyim ben. Yonu barda adı bari ala gidip kabul etmede bolyandır. O ikiňizi goşoňyzy bir adam bolňdy. Hakiki. Deme soruňyz var bolsa soraň alaly, deme Merdan. Doğru. Men ýöne ýaňky atlary Merdan sen soraňa jogap dip berýändir. Men özüm aýdamokmyn. Öyle. Ne kapara Mhm. Şuleçelerini Türkmenistan Rus İmperiyasynyň nemesi bolup geldi. Orada mı? Ýok. Laboratoriyası bolup geldi. Arada Covid'de de Sina geçtiler birden dermalarında atlarını indi internet kısıtlaması, halkı türbede saklamayı, gep etmeleri. Şu zatlarında Rus İmperyası öz yurdunda ulanıp başlattı. İnternet kesip uruş gerek geldi diyenler içeriye alıp şonun yal haberler veriyorlar da. Mhm. Şimdi bunlar bizim Türkmenler olsa şu Rus İmperyasına özenýärler da. Ayna Ruslar bize güýçli döwlet getirdiler, okumany öwretdiler. Bolmasa biz çağan içinde hiç tadymyz ýokdy. Ine şolara jogap bolup durdy Russiýany öz halkyna, öz watandaşyna hiç ýeli nemesi egilişi ýok, ýene ýok. Indi Türkmenler näme üçin egilişi etsin onsoňlar? Näme üçin Türkmeniň aladasyny etsin, öz halkynyň aladasyny eden o. Deme aladan olur etmeliler, halk etmeli, öz aladatını öğretmeli. Bizim halkımıza da beýle bir araylık yakşanok, onu aydaly. Sebäbi size biri edip bermeli alak bir hallary var da. O size hiç kimin hiç yerde berisi borcu yoktur. Şonu bilin. O biletiniz gelmese de durmuş billir. O tarafım var. Bunu yönü ona şahanda ölmen ya da ölmen gitmen durup bilecek mi? Mesele şu taydadır. O sizin şu dışına veya şu at sizin kepen paranız yok. Kepen pulunuz yok. O ölüňizde de daşary ýurt dölseňe ölen ýerinde galýar. Ýok. O Türkiýeň ýek İstanbulyny müňlerçe bir näçe müň neme wada ölü. Ödem eýesiz öwliýada aty öwliýa diýilýär, näme diýilýär? Ýok. Asyl. Yani şu taýda ýatyr. Bu bir millet üçin, onda da döwlet üçin gaty bir aýypdardyr. Men ýanky daşary ýurtda iýçilen nemen kompetensiyasi ýok diýene. Şu atlar görýän, gören, we sesini çykaryp bilmän, oturup bilýän iýçi, o nädip iýçi diýip bol. Oňa adam diýmek ýanky ýalňyş mıkan diýen. Untanlyk demek. Uruş değil, uruş olanında da, uruşta da, uruşu toğutadıp cesetlerini töpleyendir. Hem bir army şey diyendir, devlet. O ödem uruşup durandırlar bolin çoğuna iki tarafım o bir orta gelip neme diyendir. Onu ceset alışverişine gidiyendirler. O sen öz vatandaşın cesedini bir yerde kaldırmak o bu bir kan da anla diyendir. Birinciden sen hiç vakt eskerin bolmadık o bolmacağı da men diye demektir. O ceset dilen zaten mesela yani uruşta demeden çotaydan gaydiyandır. Ben paragat
uruş yok, dövüş yok, neme yok yerden o öz halkın vekilinin jetedini yığınamayan olsaňyz o siz näme üçin gerek bu halk üçin? Aslında kimsiniz diýip soraw verirler siz. Ben de Şweýetde yani Tayland'da tsunami bolan ýyly bardyr. Ýaşy ýyl şo ýyl ýadyma düşenokda onu 5 ýyl mundan. Ulu tsunami boldy. Tayland'da Şweýetlerim kän diýen eken. Şo taýda bir kranak ýitge wagtynda soň jogap neme diýerler, tapýarlar ol wagtynda neme etmedi üçin Ähli ministerswada giden neme o astapka gitmeli boldy. Aýlabam halka jogap berdiler. O tebigi hadisada o wagtynda neme etmedi üçin. Olum bir ýanky günäkär diýmeden neme tebigi hadisada onu tiýlak gidende onu tapmady aňtatdy etdiler. O bular yüzläp o ýa müňden näçe müň. Onu ol eýeleriniň ýa garnaşlarynyň, howsarlarynyň tez çykan nokta. Bu da jemgyýetiň çüýremesiniň ne derece barandygyny aňlatýar. Onu şoň üçin bu jemgyýetiň çüýremegi aşakdan çüýrýänlerdir. Ýokardan başlaýandyr. Ýokary çüýrän orada aşaga soň çüýrýärdir. Şu wagt aşagada ýeten o şu aşaga ýa ýetjek derejesine ýeten bolmaly. Ölsüne diýirsine reaksiýasy ýok bolsa. Baýlaşsa. O sizin döwletiňiziň, ýani Türkmenistanyň o ykdysadyýatyny ýa-da başga nemesini galdyrmak, nemetmek hiç problema değildir. O bir de kapasitedagi spesialistler üçin hiç barmamyzy pırladyapdy. O Pekin'in bir köçetinden ullarlygyny ben yüzlerçe tapalay diýen. Biz üçin şondan nemede. Hiç da şu resurslar bilen 4 ýyl maýmun edip bolýar. Ýöne sizin beýliğinizi, demäňizi, bu çüýrüklüňizi düzeltip bolmaýar. O Ýok edem bolmaýar, siz diýri adam getmeýär adam. Ýöne özüňde peýdaňyz ýok. O elinde kärim hünäriň bolmasa, işiň pişiň bolmasa, o özüň haýryň bamy diýilýär da türkmende. O siz özüňize şonalak soraw berip görüň. O özüňize haýryňyz bam. Aşakdan ýokuryk sizin 30 ýylda eden işiňiziň netijesi şu zatlar. Ýani universitetler, institutlar. Sizin diýwaňyz o şu därlip, şunu düşünürip biljek bolsaňyz orta çykyň diýip ona aýdyp oturýar. Haýdyňyz erkek bolsaňyz çykyň ortada. Üýşik geliň özüňe. Ähli ýani universitetiň ähli bilimli, ilimli, nemeli adamlary üýşürüp getirin auditoriýa garşyma men oturup hemmäňize jogap berýär. İstenlik temaňyzdan, sizin bilýän temaňyzdan jogap berýär. O aýdanda atlamy ýalňyş baram bolsa aýdyp berin. Sizden yrja o. Öz milletiňiz üçin, men üçin näl? Maňa sizden ne awra gerek, ne başga zat gerek, ne wüdipe, ne tiýle hormatam gerek geldi. O sizin kimdiňizi bilýän äme. O men tanýan adam, bilýän adam, o kimdiňini bilen soňondan kendir golaýma da getirip beren tiplerden değil, onu maýdaýyn. O ömrüň boýunça da yalan sözlek geldiňiz. O yalan sözlemek ogurluk bilen desseň bastı. Gaýtam erbet, hadam erbet biken. Yıkım şu taýda başlaýar da yalan söz. O yalan sözlemeýäniňizem ýok. O bilmedim. Näçe ýüzlü adamdyňyzy onu özüňiz aýna seyretip görüň. O şu sözlerden soň sezin çykarmaýan bolsaňyz kabul etdiňiz bol. Onu maýdaýyn.
Ben yüzüňde wasyp bir zat etjek bolup nemet görün nemede olun ýöne bu zatlar ýazgyda galýar da. O siziň artyklaryňyz tereder. Awa. Temadan daşarda bir sorak bar. Ýani Okaýynmy? mhm. Sorak Sapar aga berilipdir. Hmm. Nike Adidas lakamly biri. Sapar aga Alyaskada boljak tuşluk hakynda pikiriňizi aýtsaňyz diýe. Demek ben ne Putin var arada ne Trump var arada hiçbir fikir yöredösüm gelen yok. O şonu aýdyn men o ikisinden o bir yankı o Putin'e o utanýan Trump nemedem o Trump'ın siz bilen bile tanıyanla o fikrim yok. Şoň üçin wagt ýitirmek O- gerek ýok diýeňizmi? Yok bu bir zat der başka zat der. Hakiki. Gelenden 3 günde näme? 24 saatyň içinde gutararyn diýe. Ýöne haýsy 24 saatyň içinde diýen aýdan ýok. 50 gün diýdi, 100 gün diýdi. İkisinin probleması onu böldüler çöşür. Awa. O bizim problemamız başka. Bizim problemamız yani Trump'ın kadar Putin'in kadar hadi önemli. O biz için. Valla doğru. Ya, biz şunu çözmeli ilk ulan. O iyiliğin işiyle emeğimiz yok. İkisine de üstünlük dileyen. Gowy yalan aýdan gazansyn diýeňizmi? No. Kimin yalan utsa. Häzirlikçe neme? Esasly bir sorak ýok. Dowam edip bilersiz. O başka näme aytmadık zadymyz. Ya şu bilgi deme bilgisiz hiç sat bolýan näler ne şonu berk bir ýerinde bellemäňiz gerekmi diýen bunu ýatlatmam o artık bolmaz bilýänsiňiz bolun o bilseňiz de ýatladyn. Yalan bilen barjak ýeriňiz ýokdur. O ilim bilim iň önemli zatdyr, iň gymmatly zatdyr. O bunun arkasynda adam bardyr. Gymmatly zat adamdyr. O siz nesili dogry ýetişdirmän yani hili boýunça diýin. Bilgisi nemesi boýunça ýetişdirmän geleceğinizi tayin edip bilmersiňiz. O geleceği yani hemme bilimden, bilgiden gidiyendir. Şuňaly sorak sorapdyr aziz açyk söz. Sapar aga Merdan Bey şu wagt Türkmenistanda halkyň arasynda iletişim aragatnaş gopuklugy bar. Halk arasynda samimiýet ýok. Muny nädip ýeňip geçip bilerler? Näme maslahat berip bilersiňiz diýe. Näme men maslahatym biraz aýlygan gelip biler. Onda da bereýin. O sebäbi. Yani adyňyzy şeýlerek deme diýenler. Şu wagt diýri gelip beren adamlar üçin. Bular düzetjek bolup hiç wagt ýitirip bermän. Bular bolanam bir bolmanam bir detdekdir. Şu adam hiç bir täsiri ýok hiç adam. O soňam bolmaz. O ýa-ni 40-dan soň dugtar urunup gabrymda çaljakmy diýerler. Bular ondan soň bir zat öwredip bulardan näme gabryna peýdalanjak. Göberim ýüpüni udyndyraq tutundany özi boloş bir ýerlerde näme der. O tizi işedeňizde kaplarından o biri onu eder bunu eder o çöreğini tapar näme der. Biz hemme urguýuňyz, nemäňiz, wagtyňyz, zehiniňiz täze netil. Biz ýeke täze Türkmenistan näl, täze türkmenem gurmalylar. Bu köne türkmen diýin, şu wagt aýakdaky türkmen hiç poka yaramady. Bunu tarih görkezdi. Bu lok tarihin nemesine garyp akary der. O ömürlük gelen ýok, öler giderler. Hiç zat bolasy ýok. O täze nesil, o täze adam, täze düşünjeli, bir tabiiy, normal türkmeni. O genetik fondumuz tapylar, çykar, bar.
O çölün içinde bir keppeden tüste çıkan bolsa diýmek, şo taýlarda bir tohum nemeleri ýalak. Arda kendi bir zatlar badır. O şeydip o milleti täzelemeliler. Bu millet çüýredi. Bunun boynundan mallar agram bolsa ödem gaty erbet çüýredi. Dünýä maskara bolup çüýredi. Ýöne möňüdi däl. Bu da şu Babar Abdullaň, ýa-ni Gıpçak kıllan. O bir toporum targaşyň, o dawwadylaň, dawsklatlaň bazar komlaw, o size getiren ýeri miwe tüşi. O bunam o näýlik düşünýän bolsaňyz, o bizden aýtmasy, sizden düşünmesi. O şoň üçin gezip ýören adamlar hiç aladasyny etmeň. Hak edýändirler, bu zat görýän bolsalar hak edýändirler. O bu zatlar zähmetsiz, o biýaraýlyk bilen o ýaşalýan ýeri dünýäniň hiç bir ýerinde de ýokdur. Hem ýerde o jogapkärçiligi bardyr. Her zadyň gowy ýaşamagyň jogapkärçiligi bardyr. O jogapkärçiligiň aşagyna girmeýän bolsaňyz, oňa munasyp dälidiňiz bolýar. Şoň üçin hiç kime nebsiňiz agyrmasyn. O jahillik demesi ýeňdirýän näler? Şu wagt siziň öňüňizde Berdimuhammed problemasy bar ýalakdyr. Ýok. Siziň öňüňizde jehalet problemasy bardyr. Özüm bu gatul lokandyr. Bular bilen görüşjek bolsaňyz agyrtynda çykyp bilmeýäňiz. Bular ýöne hiç zada hata bolman garaty ýüşürmelidir. Bulardan size geljek peýda ýokdur. Bolubam bilmez. Geljek bolsa gelerdi. 30 ýyl araşyp berdiňiz. Gelen zat gördüňizmi? Delelen başga gören zadyňyz ýokdur. O dost ýenigden dost däldir. Ýakyn ýenigden ýakyn däldir. O her zadyň adyny goýup, o dogry düşünüp, dogry kabul etmäňiz gerek. O dedi, men aýdyp biljek demem şu. O halkam düşündüm. Düşünmese teterrende düşündün diýämi türkmenler? O Tersine düşündün. O cahili adam etmek kıyındır. Cehaleti düzeltmek. Öyle bir diplomlu, galtuklu oldu hafem berbettir. Ana oturan, 125 devlette oturan oldular. 125 taneniz onu nemedir, 10 tanaga işleyendir. Geç olur. O. 1250 adam oluyor. 1250 tane cahiliniz var. Şolardan bu millete ne peýda gelipdiler öýdýän. Şuňla çeni gelmedik bolsa, indem gelmedi. Gaýtam oğurlary ýönükdirlendir. O de Türkmenistan şu ýerinden bardan şunu alaqat oğurlap bolýar. Gazanyp bolýar diýip o gönükdirýändirler. O siziň peýdaňyz bu. Ana aziz soraňa jogap berip bilen bolsam barmagyň allar bolmasa da aşak şeýit o bärden bu zatlar aňsat. O yatıp o hiç tanyň aladat etmän gowy ýaşajak bolýan bir milletimiz var. Ondan bu millete hiç kimin borcu ýokdugyny düşündirmeli bolýar bir. Onu başka birler belki düşündürmeliler bolýar. Bunu bizim paýymyza goýduňuz. Sonra öğrensoň bir jogap bermeli bolýar. O hiç tanyň aladatny etmeýän adama sen näme üçin oň aladatny etjek? O ýerinde. O bir zat etmelen bolanda sen edip o da gözüni görmeli. Ne biz şu atlardan çıkman ýollaryny salyp berýär. Ilkulak siziň türmeleňiz. O yapylmaly. Beýle türme 21-nji asyrda bolup bilýän nädir? O gorku bilen milleti saklap bolýan nädir? O östürüm bolýan nädir? O gorku bilen zulüm bilen bir millet ösýän nädir? Onu aýdy oturýar da. O gelin adamlar
birinci adı bädelik ne türmeleri yapalım. O sizem kömek edin. Orta çıkın. O türmede oturan doğurluğunuz vardır. Boğazlarlarınız vardır. Şoları harap edelim. Yapın ses çıkan o var sizde. O. Tapara elini atamadan var boşatın mı? Ben ne olur? Kardeşim mi? Ne ben? Ne için men etmeli? O seni oturmalıydı. O. O da demen karşısında görüşecek diyen adamlar. O kimin karşısında görüşecek? Siz sodatları etmen o tayda hiç daha büyütkörüp bilmiyor. O buna beydi büyütkörüleyenlerdir. Yani en yakın yolu yani ben mallar olumsuz mallar sılın nimetinden gurrun gören yorunca var. Teyde ulan yorunca vardır. O bir sürü sığırı içine göverirsin olun aşağı düşüp yarılır. Bulurum şey etmelidir. Hiç oğurlayan deyip görmem. Gidin ip götürüp bileyen demedin. Aşağı düşüp ölürler öldür. Çekerler değil o. Bu onu uğurlattır, bunu uğurlattır. Bunu doğru da diyor. Hem de doğrulap diyorlar. Onu sağdan başladı. Ben düşünürüm o etmedi. Bu sistemi dinle çoğun. Kriptokrasi diye başka da uğurluktan başka da olmalı hakam yok bu. O uğurluk bana değilsen, bu devlet bana değildim o yani. O uğurlan olsa onda uğur değerler ama diyen de. Yok, hem de kişi uğurluyor. Uğurlaman bolun yok, yaşap bolun yok. Yok. Yok, kriptokrasi diye. Bunu ilmi hem de yani o bilyonu tercüme etmedik, düşünürmedik de. O devlet değerler. O bunun için de yani bu sayılarına atlaşıp devlet etmiyorsunuz. Bunu yani legitimize ediliyor da. Sayılar bağ olsa bu sayılayan adamlar oluyor abi. Sol haklara da akliyeti yok adamlar. Saylanyan var bolsa onda diýmek saýlap sistemasi ham oturdulan diýmek bolýar. O kanun var değil mi? Owa. Yo advokatı türmeye vasiyerler. O doğru tip kabul ediyorlar da. Başka sorumuz var orada Mehmet Ali. Häzirlikçe ýok. O bulorada Mehmet görmen üstüne dızap uğurlayanı da deyip o köprü indi. O yani günden yoruncadan indi. Berin aytam köprü. O akıllı şehir vurdum diye onu akıllı yurt duymuyor. Has olarak Mehmet. Yine de bir şehir vurdu. O taygan beşçi internet çekti. Göröyle. Şunun eden de adam halka yarandı yeri var mı? Bir tinet görün. Bir analiz edin biriniz. Soraw ýok, welin ýöne ştaýda pikirlerini paýlaşýarlar da. Bir lafkaçylar hökümet başyna getirildi, halkam gulçulukda diye. Yo, başka nimet yok. O sizi kul edeceğim o demeden oklar. Sizi yöne o robursu geçmedi yala ettirler. O tezini çıkarmadan şeyde o yani. O senin aladağını yani bir etmedi. Onun yani tayak gelenine de şol yani ediyen adam tayağını imelle. O ne bana sonra versin diyalak o. Men onu size cevap veriyorum. Günahkar sonra verendir. Ona mayday. Ýok. Yani bu da atlan hem de çözümü vardır. O siz çözme odaklanın. Son o lervet bu gowy neme o da atlaram indi grafi ýüşürüm bulan gowsy. Ba bolsa çıkardy şuna çenli. Şuna den çıkmadyk bolsa diýmek bokun içinde galyan bolsa galsınlar. Oradan hiç neme yok.
O Täze Türkmenistan täzeden gurulmaly, bu döwlet gurulmaly. O döwlet akıllı şehir uryan bolsa akıllı döwlet ýok diýdigi bolýan da. Bunyň diline de ýani düşerçe wagt boldy. Täze Şundan sonra täze netile emme demeti güýjüňiz, zehiniňiz, o häkmetiňiz täze netile gönükdirmer. O täze netile bizim çağalaňyzdyr. O öz çağalaryny kömek etjek bolýan goşulşar. Bu da adam däldir, epetli badyr. Aramda gelip görmeyen demetmen köläp demet görmen gelen ok giden ok diýip. Aýdyp duranlaryňyza gelmäne peýdalydyr. Aýdyp duranňyza gawat gelýän bir sorag beripdir da ýurtdaşymyz Bayramxan diýen. Ýurdun daşynda bolup duran hereketlilige biperwar garamaýan tomaşaçylara maslahatyňyz barmy diýe. Yani hereketlilik ýurdun daşynda diýe. Ýani şu garankylyň iň gorkýan zady aýdynlykdyr. Halky bilgilendirmäle, kömek etmeliler. Yerli yerden taparaga, merdan aga adam 4-5 tane adamın demeslerdir. O müňlerçe adam halky aýdynlatmalydyr. Bulan iň gorkýan zady aýdynlykdyr. Bilgilikdir. Bu zat bilýän bolsaň paýlaşyň, halkyňyz bilen paýlaşyň. Halk siziň halkyňyz, ýurt siziň ýurduňyz. Menden şu zatlar näme üçin etýär? Bana hiç bir gerek yok değil. Yani halk ben halkım, toprak men toprağım. O şoňa goşandym bolsun dip demedi yani. Men bir Türkmeniň etmeli pardyny ýerine ýetirýän. Şey diýip adyna. O da bir belli näme üçin edip bolýandyr etjek diýen dedi. Men sizden ne wedipe antama ne para peşkeş yine övgü yine de şoňa meňdeş başga hiç zady ben özüme göre standardym bar. Ben Bitlis'de pomidorçu, kıyarcı ekip, gulcağa ekip gidip görün öz keyfine. O artıklan bilin. Demet görün adam. Bana dünya şavoluysa orada Türkmenistan eken. Sonra da vaktim yok diyecekler. Ben tabi onun vaktim yok hakikaten. Şükradından, pulunuzdan, bir sadından gerek geldi. O sizde de bir borç vardır. O koşandığınızı. Onu verecek nesilleriniz için. Ben artıklam rotayda barıp yaşayacak, yaşamaz belli de oluyor. O bizim doğasımız, atamız beylekeni diymesin deyip şolun onunla utandırma diyen ben. Olur bizi yani önünde doğas hata ediyor da. Artık duruk diye de. Elbet doğası olmak kovzat değil de. Cevapberçilik var da para. Cevapberçilik var diyen arkadaşlar. O yankı şeylere her Türkmen öz boyuna düşen borcu yerine getirmeli onda. Yo her vatandaşın demem dünyanın hem yerinde de şeydedir. Yankı Türkmenistan öğrenimçiliği yok diye ayttı mı? Öğrenim öndürmeyen toplum zatır ütköşük toplumdur. O sizin probleman şu taydan gelýändir. Köp problemler. Öğrenim öndürülen yerde yani davut fabrikler yani ödem yani privat ya devlet demeden del işlep öğrenmeler o birinciden şu sizin yani Türkmenin derecesinde yalan tödülünýän däldir. O bolsa bolýandyr ýektik bolýany. O da yani toplum öde itip çıkaryandır daşına. Adamlar yani dünya garayışam cevapkarçılığım hemme zady ütköşükdür. Onun oğurluk cübürlük hemme adam ödödünden yok olup gidenlerinde bizim şu töweroklarımızda hayet yok da gen görmeli. Näçe pul ekonomide diýerler Murat. Aklım hayran. Hiç yerin hayet yok. Hayet diýene bir gözüne bir tere diýerler.
Ya neme? Yavanı mı bu deyip? O yani öndüren toplum ben 3-4 milletin arasında geçiyorum da. Hatta 5. 6. tam neme diye de Norveçlen, Şvedlen, Latişlen, Litvallan, Estollan, Palyaklan hem bejetinin arasında geçiyorum da. Hem bejetinin medeniyetini hem bezetinin öğrenen içinden yani evde cüybe ödlerinden biri dine şu kumdan gelelim yığılacak yerim yok onu maydayan boynuma yani tidiyalak toko diye çenler ve o biraz yutkaşurak bunu mümkün oluyor. Borçum şu biraz gayret dedim diyen. O önümü öndüren yerler büyüğünden yutkaşık. O sizden şu nemeye geçmelisiniz. Yarın sözler alacak yeriniz yok. Alacak kalanınız yok. O propagandanız, o sağınız, soltanınız, o demel. Yani yerinde bir saparı atlıdayın. Şu topraklarda, şu milletlerin, yani Türk milletlerin içinde o soltanın, niyece soltanın kelleti giden duruyor diyeniz siz. Gözünü getirip görüyorsunuz. Onların sağının sağacağı yok. Demesin soltan olacak korkuyorsunuz da. Gider, kelleniz gider. O iyidinizden toz duyurlar. Bu çopun yani oynak gören Türkmen. O bir hatatını diklenen ton. O çopun tayağı den abi Allah dedi. Yüptü dalar. O tevavi mal nemeden de aşağı düşýänden bilýän ekene görýän men aýdy oturdy. Salgy berýän. Şulara ýan täze urulan ýorunja berin diýip. İýdinler o yemet doydum diýse de sokun ýende de biradara. Ahlitne ýani babaraply bolsa ağzyna ýorunja sokun. Ya pul sokun. Näçe kän sokup bilýän bolsaň aşa düşýän çäller bölsünler. Yani Mehmet'e durdu kardip bir nememiz var bizim. Lar yokçuyumuz. O yolu gurrun verdim bindi. Başka da sonra vermeyen olsalar benim neme gıybata geçeyim. Yani bizim doğrumuzda o baka ettik bir neme vardı. Yani militen şu at altınca deli alak burada. O bizim lar yoklamız var ama da yani karkom neme korus targo nemesine şu durdukar cevap veriyordu. Onu şonu horlayan olmalı. O pul ver diyorlar diye de. O parla iyi veriyor, bu tayı iyi veriyor. Onun ben yani böyle ardı. O kim dedim o planı, o bakayetın başlığı ne? Adına mı diye. Onu bırak dip bizim bir kursdaşımızın adam şu o bakayet işledi şu ocağına şunu alıp bir nemeği var olur. Onu ne misliydi sordu. Hadi o Alman koymaz dedi. Ha dedim bol ya dedim. Onu dur değil. Çağırıp bir manatlıktan dedim bir halta pul yığına dedim. O derrew yığınan neydi? Onun haltan doldurup dedim. Bal dedim adresi neresi? Hortundan atik kayıt dedim. Bir halta bir manatlık pullanıyor. Bir manatlık hiç adam değil. Bir haltan doldurun dolu halta oldu dedim. O atık kayıttı. Ses çıkmadı. Aşağı düşendir ya bir zat bolandır. Sağanacak orada da bir küçük tanımalı onu. Olara da verin, yaçı diyen orada pul verin. Aşağı düşen şeyler. O bunu bir yere yakacak olup bir tutulurlar. O birbirlerini paylaşıp bilmem birbirini öldürürler. O şikayeti batırırlar, nemederler. Hiç nemetmem. Başına koyuyorum gitsin. Şu gereği pul olsun. Gözüne de adını da sokuşturun. Hiç doysa gözü doymayan olma mümkün.
O ne gıybatımda motorlu ustayda otura el. Owa, iyleşlerimizden bir sorak yok. Jemläben bileriz. O bular dinleýän kanem diýdir demedi ya, sonra forum bolmasa. Yok, o soragy bermeselerde öz pikirini nemet diýerler. Yani şo zady gaýtala oturmaga gerek yok diýen, şoň üçin oka oturam yok. Sorak bolmasa, şutaýda jemläben bileriz. O bolýa illeşler, sag bolun, o saglykda görşeliň. Nerden sagada köp sorulun üçin sag bol. O yani halkam deme, o umytsuz däl, o umytsuz ýagdaý ýok, umytsuz adamlar bolýandyr. Bunu düzeltme. O bir kyndat däl, bizim üçin kyndat, öňüm kyndat däl. O biz ýa-ni bir kilo arasan bolsalar Türkmenistan tanamaýadyňyz. Ol Niýazov hiç adam edip bilmeýärdi, geder ýörürdi. Awraýly adam bolup ölüp giderdi. Ne ýa köprek berim diýene, şonalak bolýandyr. O nemeden. Öyle aşa düşýär. Ve iyincik götüren okda. Emme zat şu adam soltan boljak tip görünür. Şu iyincik götürmeden bolýan zatlar bu zatlar. Hemmece. Ellen gider. O soltanın bur bolup gör bu göreli. O Türkmen soltanın kelletini alan yerler kendir. Bolýa sag bolun. Sağlıkda görüşelim. Dostlarım, sağ olsunlar.